Halkara derejesindäki çärilen geçirilmegi ýurtlaň we halklaň arasynda gatnaşyklary işeňleşdirmegiň, özleri tejribe alşylmagyň hemde milli görelegleri giňden wagt etmegiň möhüm şertini emele getirge. Ýurtymyzda geçirilen Halkara teatr festivaliniň çäklerini, Magtymly adynaky millet adly drama teatryny, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatar Döwlet Akademik Teatrynyň gelmişek sahna oýunynyň görkezilşi boldy. Bagtyarlyk döwrüniň teatr sunugatly halkara festivalina teatr toparlary özleriniň iň gowy eserlerini getirenliklerini bellemeli. Olaň içinde täze sahna eserleri, tomaşaçylaryň uly söýgüsine münasip bolan şowlu we meşhur spektakllar bar. Tatarstanyň teatr toparynyň taýýarlan sahna oýuny durmuşda gabat gelýän dürli kynçylyklary ýeňip geçmegiň ugurlarynyň, şeýlekem her bir adamyň öz okuýubyna, başarmagyna bolan anamyny pogtalandyrmagyň ähmiýeti açylyp görkezilýär. Bu sahna oýunyny ösüp gelýän ýaş nesilleri, zähmet söýerlik, maksady okunluk ruhyny terbiýelemäge gönükdirilen ýörelgeler esasy orunda durýar. Ýaşlaň öňde goýulan maksady ýetmegi orunda ahlakly, zähmet söýer bolmagy, durmuş kynçylyklaryny ýeňip geçmegiň esasy şerti bolup durýar. Sahna oýuny tomaşaçylar tarapyndan uly söýgü bilen garşylandy. Şeýlekem paýtagtymyzyň merkezi künjegine ýerleşýän Türkmenistanyň Beýik Sapar Murat Türkmenbaşy adynaky Baş Akademik Drama Teatrynyň sahnasyna Azerbaýjan Respublikasynyň Şuşa Döwlet Sadly Drama Teatrynyň Edelweis ýa-da Sen madam meniň ýanymda atly sahna oýunynyň görkezilşi boldy. Azerbaýjan teatr artistleriniň bilelikde taýýarlan bu sahna oýunyna insan gatnaşyklarynyň ähmiýeti barada gurrun berilýär. Sahna oýuny durmuşda her bir adamyň özüne münasip orun tapmagy uruny edýän ahlakynyň netijesi görünýär. Doganlyk döwletiň teatr ustatlary sahna oýunyna beýan edilýän wakalary ören ananlarjy halka ýakyn ýagdaýda tomaşaçylary ýetirmäge başardylar. Munyň özi teatr artistleriniň öz işine bolan gatnaşygyny sahna eseriniň durly ýaşdaky adamlar üçin ähmiýetligini görkezýän gazakly we täsirli pursatlaryň ýokary derejä eýedigini aňladýar. Türkmenistanyň Alparslan adynaky milli drama teatryna AKM atly sahna oýuny taýýarlandy. Bagtyarlyk döwrüniň teatr sunugatly 4-nji halkara festivalina hödürlenýän bu sahna eserini adamlaryň birek-birege bolan gatnaşygy barada gurrun berilýär. Wypalyň insanperwer gatnaşyklaryň pek söýgüň wasp getirilýär. Ýaş artistlerden ibaret toparyň taýýarlan sahna oýuny tomaşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Sahna oýunynyň dowamyna beýan edilýän wakalaryň ýygyderligi, artistleriň analdan keşplerini ananyrjy ýagdaýda janlandyryp bilmekleri, eseriň şowlu çykmagynyň we onuň tomaşaçylaryň söýgüsini gazanmagynyň esasy şerti bolup durýar. Qırgız Respublikasynyň Batken welaýatynyň Abbas Jaynakow adynaky Sadly Drama Teatrynyň Magtymly pragatly sahna oýuny Arkadaş şäheriniň Amanqul Mämmedow adynaky Döwlet Drama Teatryny görkezildi. Doganlyk ýurduň teatr ustatlarynyň türkmen halkynyň beýik akyllar şahyriniň ömrüne, döreçiligine bagşlanan sahna oýuny taýýarlamagy, ýurtlaň arasyndaky doganlyk gatnaşyklarynyň ähli urlar boýunça ötürilýändiginiň nowatdaky beýany uruly. Magtymly pragynyň diňe bir döreçilik okuýbynyň eýsem onuň beýik adam kärçilik sypatlaryny açyp görkezýän sahna oýunyna janlandyrylan keşpler, beýan edilýän wakalar tomaşaçylarda ýakymly täsirler galyrdy. Olaň şowkuny el çarpyşmalary, Kırgızstanyň sunugat ustatlarynyň döreden eserini berilen ýokary baha hökmüne kabul edildi. Şeýlekem Türkmenistanyň Magtymly adynaky millet adly drama teatrynyň döreçilik topary ýurdumyzda geçirilýän halkara teatr festivalina söýgü hem hatyrat adly sahna oýunyny taýýarlady. Bu eserde insanyň iň ýakynly duýgularynyň bir hökmüne ikrar edilen pek söýgüniň wasfy ýetirilýär. Şeýlekem sahna oýunynyň dowamyny aşyk magşuklaryň duş gelýän kynçylyklary, durmuşyň ýowy synagy, ony ýeňip geçmegiň öz bolşly aýratynlyklary barada gurrun berilýär. Hiç bir insany beýpar goýmaýan wakalaryň ananyrjy ýagdaýda beýan edilmegi sahna oýunynyň şowlu çykanyny görkezýär. Artistleriň ananyrjy hereketleri, olaň janlandyran keşpleriniň durmuş synaglaryna döz gelişleri baradaky wakalar tomaşaçylaryň söýgüsine münasip boldy. Festivalin çäklerine görkezilen oýunlaryň maksatnamasynyň ören giňdigini, olaň durly urlary öz içine alanyny bellemeli. Şunda sahna eseriniň tomaşaçyga ýetirilişine, teatr artistleriniň keşpleri janlandyrylışyna aýratyn ähmiýet berildi. Bagtyarlyk döwrüniň teatr sunugatly 4-nji halkara festivali öz işini dowam edýär.